Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzdaqy täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow yurdumyza sapar bilen gelen Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň agzasy, Goranmak ministri Wei Fenxini kabul etdi. Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň agzasy, Goranmak ministri wagtap kabul edeni üçin hormatly prezidentimize hoşalyk bildirip, Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň we Hytaýyň döwlet geňeşiniň premieriniň hormatly prezidentimize hemde tutuş türkmen halkyna awadançylyk, rawaçlyk baradaky arzuwlaryny ýetirdi. Bellenşýäli Hytaýda dürli gullar boýunça taýyşly ödüş ýoluna düşen Türkmenistan bilen diýip bolan dostluk gatnaşyklaryň mundan meýlekde berkidilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Mümkinçilikden peýdarlanyp Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň agzasy, Goranmak ministri hormatly prezidentimizi prezident saýlawlaryna gadanan anamly ýeňişi bilen gutlady we üren wajyp jogapkärlik işine uly üstünlikler arzuw etdi. Hormatly prezidentimize hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Hytaý Halk Respublikasynyň ýolbaşy dizimde iň gowy arzuwlaryny aýtdy. Hemde Türkmenistanyna Hytaý bilen gadymy döwürlerden bäri ýola goýulan dostluk gatnaşyklaryna aýratyn üns berilýänini bellädi. Döwlet daşlarymyň belleşýäli şol strategiýa täze bolan deň hukukly, uzak möhletden ýetata ýola goýulan gatnaşyklaryň gösterilmegine agrarly ýurtlarymyzyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy bellenilýär. Duşun barşyna hormatly prezidentimiz we mehman häzirki döwrüň ýagdaýlaryny nazara alyp, ýödary beýiklik gatnaşyklary ösdürmek üçin ýeger türlü mümkinçilikler bolan Türkmen-Hytaý hyzmatdaşlygynyň geljeki ugurlary boýunça pikir açdylar. Resmi namalaryň ýeger türlü toplamyny özüne jemleýän şertnamalaryň hukuk binýatynyň döredilmegi köpgirli mümkinçilikleriň üstünlikli durumşa geçirilmeginde ygtybarly binýat bolup hyzmat edýär. Şunda Türkmen-Hytaý hyzmatdaşlygyny täze derejä çykarmaga gönükdirilen ýokary derejede gazandan alaşyklaryň durumşa geçirilmegine möhüm ähmiýet berildi. Türkmenistan we Hytaý Halk Respublikasy netijeli tiýatry diplomatik gatnaşyklary ösdürmek arkaly tewda ykdysady, ýalňyş energetika, ulug kommunikasiýaly möhüm ugurlarda we başga da bir näçe pugdoklar boýunça netijeli gatnaşyklary iýligderli pugturandyrýar. Şunun bilen baglykda Hytaý kompaniýalary amatly maýa goýum ýagdaýda döredilen türkmen bazaryna uly gyzyklanma bildirýärler. Ýurdumyzda amala aşylýan iri düzümleýin taslamalaryň bilelikde ýerine getirilmegi iki taraplyň işur hyzmatdaşlygyň esasyny düzýär. Ýöňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak hyzmatdaşyň geljegi ugurlarynyň hataryny kefiýetlenildi. Insan-perwer ulgamdaky aýratynna bilim, ilim, medeniýet, şeýlekem sport we saglyk goraş ugurlary boýunça netijeli insan-perwer hyzmatdaşlygy ösdürmek Türkmen-Hytaý gatnaşyklarynyň esasy ugur bolup durýar. Hytaý Halk Respublikasynyň awraýly okuw mekdeplerine bir näçe ýyllaryň dowamyna türkmen ýaşlary bilim alyp, dürli ugurlar boýunça hüner eýleri bolýarlar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine Hytaý dili bölümleri hereket edýär. Birleşen Milletler Guramasynyn we beýleki awraýly halkara guramalarynyň çäýäklaryny, şol sanyna Merkezi Aziýa Hytaý görnüşindäki netijeli hyzmatdaşlyk iki taraplyň döwletary gatnaşyklarynyň üstüne getirýär. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli oňun beýtaraplyk, paragatçylyk söýjülük we hoşnýetli goňşuluk fiýadatyny durumşa geçirýän Türkmenistan özüniň ägir türlü dürüstlük kuwatyny tutuş adamdaryň beýikligine gönükdirýär. Goran şeýdetine bolan ýurdumyzyň howpsuzlygyny, halkymyzyň asudy we awadan durmuşyny üçin edýän milli harby doktrina şu maksatlara gybap gelýär. Häzirki döwrüň möhüm wezipeleriniň deňeçe çözüldüğüni işäp taýýarlamakda, işiň urny ereýän Türkmenistan netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň pugturandyrylmagyna we durnukly ösüşiň üpçün edilmegine münasip goşunt goşýar. Şunda Hytaý Halk Respublikasynyň ýurdumyzyň sebitde paragatçylygyň, durnuklygyň üpçün edilmeginiň, şeýlegem türkmen tarapynyň oňun başlangyçlarynyň hemme taraplaryn gollanmagynyň möhüm şerti bolan beýtaraplyk derejesine çuňur hormat goýýanyny bellenildi. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz we mehman döwrüň synagynyň geçen netijeli döwletary gatnaşyklarynyň dünýäde awadançylygyň beýikligine mundan meýlekde taýyşly ösdürjekdigine we täze many mazmun bilen üstüniň ýetirjekdigine anam bildirdiler. Duşukdan soň Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň agzasy, Goranmak ministri habarçylamada şeýle görüň berdi. Meniň Türkmenistana saparymyň etaty maksady Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň we Türkmenistanyň prezidentiniň arasynda gadanan alaşyklaryň durumşa geçirişi bilen bagly boldy. Şunun bilen baglykda okgunly ösüşi, dostluk gatnaşyklaryň ösdürülmegini nazarlaýan hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösdürmek urny iki taraplyň tagallalaryň edilýänini bilmek ýakymlydyr. Hytaý türkmen gatnaşyklarynyň ösdürülmegi iki ýurduň arasynda diýip bolan dostlukly hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň täze derejä çykmagyny şertlendirýär. Ýergelene aýtsak, hormatly prezidentiň ýokary döwlet wezipesine girişen pursatlaryny Türkmenistana sapar bilen gelen daşary ýurtly mehmanlaryň ilkinjileriniň biri bolanlygym meni buýsandyrýar.
Şeýlekem Hytaý tarapynyň Türkmenistanyň betaraplyk hukuk ýagdaýyny we halkara giňişligini öňe sürýän oňyn başlangyçlaryny gollaýanyny bellemek isleýän. Ýa-da döwürde Türkmenistan bilen Hytaýyň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary sazyşly ösdürilýär. Şonda Hytaýyň dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hökümine iqrar edilen Türkmenistan bilen dürli uğurlar, şol sana ýalňyz energetik ulgan boýunça ýola goýulan gatnaşyklaryň ösdürilmegine uly gyzyklanma bildirýändigini bellemek gerek. Şeýlekem men iki ýurduň arasynda ýokary derejede gadamlanan ulaşyklaryň üstünlikli ýerine getirilejekdigine we hyzmatdaşlygyň täze mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna ananýan. Türkmenistana şu gedekke taparym menne ýatdan çykmajak duýgular galyrdy. Taparym barşynda Türkmenistanyň beýik halkynyň hormatly prezidentiniň ýol başlygyna ýeten bilen sepketleriniň şaýady bolduk. Sözümiň ahyrynda Türkmenistanyň halkyna hormatly prezidentiň parasatly ýol başlygyna döwlet guruluşyny kämilleşdirmekde hemde ähli urlar boýunça bilen sepketleri eýlemegini, şonuň ýaly Hytaý türkmen dostlugynyň hassa pukturandyrmagyny arzu edýän. Sag bolun. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş sekretärining ornatary, Birleşmiş Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýuwaş ummany sebit boýunça ykdysady we durmuş meseleleri boýunça komissiýasynyň ýerine ýetiriji sekretary Arenada Salsi Alişhabanyň arasynda sanly video argatnaşyk ulgamy arkaly duşuş geçirildi. Duşuň marşyna Türkmen tarapy Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýuwaş ummany sebit boýunça ykdysady we durmuş meseleleri boýunça komissiýasynyň döredilmeginiň 70 ýyllygy münasibetli gutluk sözlerini aýtdy. Hemde komissiýa üçin taryhy ähmiýeti ýa bolan şu ýylyň Türkmenistanyň bu komissiýa agdalygynyň 30 ýyllygy bilen gabat gelýändigini belläp geçdi. Geçen ýylyň dowamyna gazanylan bilelikdäki üstünlikleriň Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň bu komissiýasy bilen özara gatnaşyklarynyň hemde hyzmatdaşlygynyň ýokary dereje eýedigini äşkär görkezýändigini ňygtaldy. Taraplar Türkmenistanyň ulaq we energetika, tebiği helasilikleriniň töwekkelçiliginiň adaldylmagy ýaly ulgamlarda hyzmatdaşlygynyň öňjeyligini belläp geçdiler. Duşukda Türkmenistanyň hökümetiniň 2030-njy ýyla seni döwür üçin durnukly ötüş ulgamyna gün tertibiniň durmuşa geçirilmegi babatynda ygyrarlygy ýene bir gezek tasdiklandy. Taraplar soň ýalan pandemiýa bilen baglanykda ýüze çykan derwat meselelere de aýratyn üns berdiler. Duşukda howpsuz, gadalaşdyrylan we kanuny migrasiýa hakynda global şertnamanyň nazarda tutulmagyny bilelikdäki hereketlere de seredilip geçildi. Şeýlede Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetini Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gandasynyň ýokary derejeli wekiliýeti bilen duşuk boldy. Duşukda şu ýylyň dekabr aýynda ilat ýadywy 2022 jewizlik bagtyarlyk röwşen gerjek atly işgar bilen geçirijek Türkmenistanyň uçdan tutma ilat ýadywyny we ýaşaýyş zaýgorunyň ýadywynyň guramaçylyk we usuliýet meseleleri araly maslahatlaşyldy. Yurdumyň Ahal Balkan Daşowy Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiň 25 aprelde sanly ulgamy arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan jogapkary wediýetlerini ýerine ýetirmeň ýollar hakynda giňişýäni görüň edildi. Hemde wediýetler kesitlenli. Bu wediýetleriň üstünlikli berje edilmegi yurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmeň maksatnamasyny göz tutulýan jogapkary işleriň durmuşa geçirilmegini üpçün eder. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda gowaçy keçini ýokary derejede geçirmek, gögürüş gazanlan ýerlerde hatarary bejergetini ýokary hil derejesine ýola goýmak, ag ekinlere ýydyk etmek, mineral dökünler bilen imitlendirmek, owa senaga toplamyna häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirilmegini öpçün etmek boýunça alnyp barlayan işler hakynda giňişleýin görüň edildi. Owa hojalyk işleriniň gurulşyny, ekrançylyk meýdanlarynyň, owa hojalyk tehnikalarynyň ulanylşyny aýratyn seljerme berildi. Bu işleri ýokary hil derejesine ýerine ýetirmegin, göýzlük bugdaýy aerotenika kadalara laýyklykda ýydyk etmegin, göýük bagça ekinleriniň, ýeranmanyň we soganyň bol hasylyny kemale getirmegin wezipeleri maslahatlarda giňden aralyp maslahatlaşyldy. Bu işler halkyň arkadaly zamanasy ýylnyň üstünlikleri beklenmegini öpçün eder. Ýere-ýerlerini ýokary hilli tohumlar we ýeterlik mikdarda dökünler bilen öpçün etmek, yerliň hasylllygyny ýokarlandyrmaga şert töredir diýilip çykyşlarda aýdyldy. Vilayetliň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy ylmy taýdan ýola goýmagyň ähmiýetine de ulun berildi. Şunda işler milli tejribeleri ulanmak bilen utgaşdyrylmalydyr. Bu bolsa hasyllygy ýokarlandyrmaga, owa milli maksatnamasyny üstünlikli ýerine ýetirmäge ýardam berer. İşleň ählisini toplamlaýyn amala aşyrmaga da aýratyn üns çekildi. Maslahatlarda ýüpek gurçuklaryny ýetmek mögsümni ýokary guramaçylyk derejesine geçirmegin, bu babata
ýurdaki işleri ýürüti gödükçülükde saklamagyň wezipeleri hakynda da jekmejek gurrun edildi. Bu işleri milli daýhançylyk ýörelgelerini ulanmak bilen almy esasy toplumlaryň durmuşa geçirmegiň zerurdygy hakynda bellenildi. Munyň özi owa senaga toplumynaky özgörtmeleň rowajlanmagyna ýardam berer. Maslahatlarda milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilşi, ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler Ozal verilen tavşyryklaryň berjaý edilşi hakynda aýtmak bilen çykyp geplen adamlar bu işleri we olar ýerine ýetirmegiň ýollaryny takyk kesgitlediler. Ýurdumyzyň wilayatlaryna alınıp barylan guruluşyklar hususan ýollary abadlamak, ýaşaý çaýlaryny öz wagtyny ulanmagy tavşyrmak barada da maslahatlarda jekmejek gurrun edildi. Bellenlen binalary öz möhletinde ulanmagy tavşyrmagyň zerurdygyna aýratyn üns çekildi. Agaç nahallaryny oturtmagyň, öňden bar bolan baglary ýyda etmegiň wezipeleri hakynda da çykyşlarda durulyp geçildi. Munyň özi ýurdumyzda ekologiýa abadançylygyny puhtalandyrmaga münasip goşuntyr. Öňde durýan ähli wezipeleň berjaý edilmegi üçin mümkinçilikleň şertlen bardygyny atyryp bellenildi. Ýurdumyzyň ähli wilayatlaryny halkyň arkadagly zamanasy ýylyna durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň wezipeleri gurrunsyz ýerine ýetirilmäge degişliler. Umumyň durmuşa geçirilmeli işler halkymyzyň bagtyar ýaşamagyna gönükdirilen wezipelerdir. Bu bolsa arkadagly serdarymyzyň baş tonlugyna täze sepgetlere tarap ynamlyk etmäge mümkinçilik berer. Häzirki günlerde döwrümizden derwasy meseleleri bilen baglanşykly maslahatlara giňerim berýän işçiň häsiýetli çäýler ösüşlerimiziň öz burşy beýanlar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň başlangyjy bilen jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyny ýurdumyzyň Medeniýet Ministrliginiň, telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň, Türkmen Döwlet Neşriýat gullugynyň guramagyna geçirilen wagt nesihat maslahatyny işçiň häsiýet maksus boldy. Depkinli ösýän ykdysady taýdan kuwatly, her bir adamyň durmuş taýdan goraglylygy ýola goýulan döwletimizi adamlaryň halal zähmet çekmegi, ýaşlarymyzyň okumagy, hünär edinip ökde hünärmenler bolup ýetişmegi, munasip din almak üçin ähli şertler döredilýär. Bular baradaky gurrunlar çärelen isinden er sarga solup geçdi. Maşgala muqaddesligi, dinan mertebesi, milli gymmatlyklar, däp desturlarymyz, hereket edýän kada kanunlary berja etmek, kanunlygy we hukuk tertibini üpsün etmek, raýatlaryň hukuk bilimlerini artdyrmak, hukuk medeniýetini kemale getirmek, ýol hereketiniň howpsuzlygy, kanun bozmalaryň öňüni almak, watan söýüjligi, zähmete söýgüýini terbiýelemek, döwletimiziň we jemgyýetimiziň gazananlaryny hasam berkitmek, täze derejelere çykarmak, çärelerde esasy üns berilen ugurlaryň biri boldy. Tagdan durmuş ýörelgeleri ıgrarlygy gazanmak baradaky çykyşlara da uly orun berildi. Ýurdumyzda her bir maşgalanyň abadan durmuşda ýaşamagyna, ýaş nesillerimiziň milli we umumadamzat ruhy matlyklar esasynda terbiýelenmegine gönüktirilen toplumlaryň özgörtmeler üstünlükli durmuşa geçirilýär. Maslahatlarda kuwatly ruhy mazmun zemlenni, ol belent raýatlygy we watançylygy wagt nesihat etmekde, ýaşlary terbiýelemekde uly ähmiýete eýedir. Çäreleriň ýokary ruhy belentligi halkymyzyň midemet agdyberligini, bitewligini alamatlandyrýar. Ýurdumyzyň döwlet siýasatyny daşky urşaw goramak boýunça çäýlere tebigaty aýywly garamak hemde bioköp türlügi üpsün etmäge aýratyn üns berilýär. Bular barada gurrunlar geçirilen hoşalyk maslahatlarynyň esasynda diýip. Birleşmiş Milletler Guramasynyň yglan eden şäherlerdäki baglar adly başlangyjyna bag ekmek çäýleri arkaly gollaw we oňa goşundy üçin Aşgabat şäherini halkara guwanamanyň gelip gowuşma münasibetde ýurdumyzyň Medeniýet Ministrligi tarapyndan hoşalyk maslahat geçirilip, ol ýokary ruh bilentligi besenni. Ýurdumyzda şu ýylyň mart aýynyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna geçirilen ähli halk bag ekmek dawrasy Türkmenistanyň ekologiýa ulgamyny öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmäge agrarlygynyň aýdyň suwtnamasyr diýilip çykyşlarda bellenildi. Döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň daşky urşaw goramak we ekologiýa hukuklygyny üpsün etmek babatdaky taglalarynyň halkara derejesine akrar edilýändigine şaýatlyk eden bu siýasy üstünlük ýurdumyzda ähli uglary belen sepkitleriň gazanýanyny görkezýär. Köp ýyllaryň dowamyna Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramasy bilen bilelikde ýer ýüzünde durnukda ösüş gazanmagy gönüktirilen maksatnamalary we tassamalar amal aşyrýar. Bu hyzmatdaşlygyň esasy ugurlarynyň biri ekologiýa hukuklygynyň ýokary derejesine üpsün etmek bolup durýar. Baý köp ugurly we toplumdan işde şäher we owa ýerlerini, tokoy zowlaklaryny öwürmek aýratyn möhüm bolup durýar. Türkmenistan bu ugurda milli tokoy maksatnamasynyň ýurt derejesindäki işini ulgamlaýan esasy alyp barýar. Ekologiýa ulgamyny möhüm halkara başlangyçlaryny öňe sürmek bilen Türkmenistan bu ugurdaky ýeri tatlamlaryň we maksatnamalaryň durmuşa geçirmegine, howanyň üýtgeme bardy hereketleriň utgoşdurylmagyna işçiň gatnaşýar. Maslahatda çykyşdanlar hormatly prezidentimiň ýurdumyzy bag bostanlygy öwürmekde milli tokoy maksatnamasynyň üstünlük
sağlıklı durmuşa geçirmekde nuskuluk işlerin amala aşırlayanlığı vardı bellidiler. Çäre gatnaşylar berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda durmuş ykdysadyň ötüşleri besleýän Ýurt Bekfetli işler üçin hormatly prezident bilen hoşalyk söýlerini aýtdylar. Birleşen Milletler Guramasynyň ygwan eden şäherlerdäki baglar adly başlangyjyna bag ekmek çaýlar arkaly gollaw we oňa goşan üçin Aşgabat şäherine halkara guwanamanyň gelip gowuşma münasibetli hoşalyk maslahatlary ýaşy ýerlik haka ifadenaky halkara neft we gaz universiteti, Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Instituty, Marat Garry ifadenaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universiteti, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaş Instituty, Ova Hoşoluk Üniversitesi, Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalary we Informatika Instituty, Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Instituty, Ova Hoşoluk Instituty tarapyndan geçirildi. Köp ýyllaryň dowamyna hormat prezidenti bilen başlangyçlarynyň esasyny Türkmenistanyna 145 millionyň gowrak bag nahallar ekildi. Bu iş biziň ýurdumyzda aýratyn howa zowlaklarynyň emele gelmegini üçin etdi we sebitde arasy howanyň ýokary derejede bolmagyna, tebigatyň abat saklanyp galmagyna gollaw berýär. Türkmenistanyň howanyň üýtgemegine çölleşme we ýerleriň ziýanyna garşy görüşmek, biologik durluk gorap saklamak we tokoy ferişçelerini netijeli dolandyrmak boýunça uly taglalaryň edilýändigi, tokoýlaryň eýeleýän meýdanlaryny giňeltmek babatda ýurdumyzda egir dul işleriň amala aşyrylýanlygy we her ýyly millionlarça bag nahallarynyň oturdylýanlygy bardyny ýykdylar. Göder Aşgabada şäherlerdäki baglar atly guwanamanyň berilmegi, hormatly prezident bilen alyp barýan ekologiýa siýasatynyň halkara derejesinde barha dawarlanýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Dawarly maslahatlar gatnaşylar berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzy durmuş ykdysadyň ötüşleri besleýän, daşgurşy we ekologiýany gorap saklamakda hemde ýanşlar siýasatyny dawarlandyrmakda alyp barýan işler üçin hormatly prezident bilen hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Arkadaşlar serdarymyz ykdysadyň döwleti diýişli däl ulgamyny ösürmäge de ul ünseriýär. Özler hakda alada jogap edip gaýratly zähmet çekýän telekeçiler ýurdumyzyň Daşowur welaýatyny da ykdysady ötüşlere sallamly goşun goşýarlar. Olar halkyň arkadaşly zamanasy ýylyna täze zähmet ýeňişlerine tarap önümli barýarlar. Olaryň arasynda dürli görnüşli senat önümlerini önürýän kärhanalaryň bolmagy hasym gowunurjdyr. Türkmenistanyň senatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Hilal hususy kärhanasy şolaryň ýerdir. Daşowul şäherinde ýerleşýän Hilal hususy kärhanasy özüniň öwä münasip işler bilen tapaklanýar. Kärhanada işleýän hünärini ökde telekeçileriň önürýän dürli görnüşli önümleri ýyla tarapyndan ýokary isleg bilen alınýar. Olaryň arasynda gurulşy önümleri, penjeredir gapylar, mebel önümleri bar. Demir, plastik we agaç önümlerinden ýasalýan derwededir gapylar ýyla arasynda ýokary islegden peýdalanýar. Bu hususy kärhananyň telekeçileriniň iş gadamlary barha batly depkinlere eýe bolýar. Olaň gözlegli işleriniň netijesinde mebelleň, aýna gapylaryň täze, döwrewap görnüşleriniň öndürilmegi hemde ähli önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagy bellenmäge münasipdir. Penjeredir gapylar, derwedeler, mebel önümleri welaýatyň ähli kunjaklaryny uly islegden peýdalanýan önümlerdir. Kärhananyň jerenler atly dukanam bar. Bu ýerdäki dürli görnüşli ýokary hil önümler ýyla tarapyndan uly höwes bilen satyn alınýar. Kärhanada harit dolanşygynyň ötüş depkinem berza edilýän işleriň mukdaram ýygydarlartýar. Onu hereket edýän 7 bölümde öndürilýän dürli önümleriň görnüşleriniň köpelmegi bu ýerde şu ýyl üçin gödegine tutulýan işleriň epes artanlygyndan habar berýär. Bu bolsa hünärmenliň berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynşy döwrüne täze belentliklere tarap ynamly barýanlyklaryny aňladýar. Berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynşy döwrüne şerki önümleriň, haritlaryň halkyň adyk önümlerine bolan islegini dolu kanagatlandyryp bilmek üçin ýurdumyzyň hususy telekeçilerini önüm önürjilerine uly ynam bildirilýär. Halkyň arkadaşly zamanasy ýylyna bu ynamdan ruhlanyp, el günümizi günnelik adyk önümler bolan ýumurtga önüm bilen üpçünedýän Ahaly welaýatynyň Qaqa etrawynyň gowgon geňeşliginiň çäýine ýerleşýän Rowşan Rahim Daýhan Hojolgum döwrüň talagyna laýyk gelýän işler alyp barýarlar. Döwrewap gosçuluk toplumyny tovuklaryň jemi 90 000 gowrak ýedilýär. Bu ýerde towuklar iýimlemek, suw bermek we arasçylyk işleri dol awtomatik usuly alınıp barýar. Toplumda towuklar 2 wagtyny imitlendirilip, olaryň hersi 90 hepdäniň dowamyny 400 çelle ýumurtka bermäge ukyplydyr. Gosçuluk toplumynyň ýyllyk kuwaty bolsa 30 million ýumurtka öndürmeklige barabardyr. Tovuklaryň saklanýan ýerleri ortaça 24 gradus derejede saklanýar. Toplumda saklanýan jüjüleriň ketekleriniň içi bolsa 35-36 gradus ýyllyga şelle gazyrlýar. Onun çeýligi bolsa 60 götermeşeli ýetirilmeli.
İdidilýän jüýjelere berilýän iým 10 gramdan başlap, her hepde 5-10 gram köpüldürip, 115 grama çeli arttyrylýar. Ýa jüýjeler 90 günlük bolanlaryny ýürüýte ketekleri geçirilýär. Olar 20 hepdelik bolanlaryny bolsa agramlary 1300-1400 grama ýetip, köpçülikden ýumurtga berip başlaýarlar. Kärhanada bar bolan tovuklaryň 92-94 göterim ýumurtka berip, öndürilýän ýumurtkalaryň ortaçy agramy 58-62 grama barabar bolýar. Toplumda tovuklaryň esasy iýmiti soýa, mekkejewin, däne gaçyşykly bugdoý, az mukdarda arpa we bugdoý kepeginden taýýarlanýar. Şerde iýme vitaminler, mineral maddalar, aminokislotalar hökmany ýagdaýda garylýar. Olaryň içimlik suwuna bolsa wagtal mineral goşunlar goşulýar. Kärhanada ididilýän tovuklary durly keseler garşy sanjym işlerem ýetgiderli geçirilýär. Kärhananyň agzybir işgärleri şeýlekin döwrüwap gurççuluk toplumyny işlemäge mümkinçilik dördüp berýän üçin hormatly prezident bida tüýsürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident bilen daşary döwletlerden ýetirilýän önümleriň önümçiligini döretmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmäge Mara welatynyň işewur telekeçileri özleriniň münasip goşantlaryny oçýarlar. Öz işlerini döwrüň talaplarına laýyk ýola goýan Sakarça etrabynyň Geňeş daýhan birleşiginiň çäýine ýerleşýän Hojalyk jemgyýetiniň ýylajyşhanasyny zekme çekýän telekeçilerim ýylajyşhana şertlerini köp ýyllyk ösümlik bolan banany ösdürip ýeşdirmekde baý iş tejribe toplaýarlar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyny bu ýylajyşhanada syna hökmüni ösdürip ýeşdirilýän papaya ösümliginiň ilkinji hasylary ýetişip başlady. İşewur telekeçiler daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň bir näçe görnüşlerini öz ýurdumyzda ýylajyşhana şertlerini ösdürip ýetişdirmäge-de aýratyn ünsürýärler. Bu önümden hatyryna banany we papaýanam görkezmek bolar. Arkadaly serdarymyzyň hususy ulgamyň orny ýokurlandyrmak barada. Edýän aladalarynyň netijesinde Sakarça etrabynyň Geňeş daýhan birleşiginiň çägindäki bu ýylajyşhananyň işewur telekeçilerim subtropika ekini bolan banany biziň howa we toprak şertlerimize laýyklykda ýylajyşhana şertlerini ýetişdirmekde baý iş tejribe toplaýarlar. Bu ýylajyşhananyň umumy tutýan meýdany 1 hektara barabar bolup, onda bananyň 3,5 miň düýünden gowragy ösdürilip ýetişdirilýär. Uly gowrumly bu ýylajyşhana hojalygy ýokary hilli howa alçalş enjamlary, damjalayyn, ýagyş we ömür görnüşli suwaryş hemem ýylylyk ulgamlar bilen öpçün edilipdir. İşewur telekeçileň ahlasy çeken zähmetler netijesinde bananyň her bir düýbi damjalaýyn usuly suw taşyrty ulanmak arkaly suwarylyp, suwuň düzümine yerli we goşmaçy dökünler garylyp iýmitlenirler. Tutonýarly zähmet çeken Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Ferhar Hojalyk jemgyýetiniň telekeçileri şu günler bananyň her bir düýbine ahlasy ýygy etmek bilen onuň ýetişen hasyllaryny ýygnamak işlerini tapgyrlaýyn alyp barýarlar. Alman gazananlaryny önümçilige giňden ornaşdyrmak maksady bilen geçirilýän işler oňy netijelerine merýär. Yerli hunermenler ýurdumyzda ýylajyşhana şertlerine ýetişdirilen bananyň bol we bitkinli hasylynyň her bir düýbiniň ortaça 45 kilogramdan gowrak hasyl etjilýändigini uly buýsanç bilen aýdýarlar. Şu günler banany ýetişdirmekde ahlasy zähmet çeken telekeçiler gözüňi dokundurýan banan hasyllaryny zaýasyz ýygnap, olary içerki bazarlarymyza ugradýarlar. Ýetişen bu banan hasyllary içerki bazarlarymyzda uly istige eýe bolmak bilen halkymyzyň bereketli toý saçaklarynyň bezegi bolýar. Arkadaly serdarymyzyň daşary döwletlerde öňürilýän bäzi şu ukyply önümleriň önümçiligini döretmek barada berýän taşyrlyklaryny ýerine ýetirmekde gojurly zähmet çeken işewur telekeçiler bu ýylajyşhanada syna tejribe işlerini geçirmek bilen papaya ösümlüğün bir näçe görnüşlerini ösdürip ýetişdirýärler. Daşy görnüşi boýunça türkmen gaýgyny meňdeş bu ösümlük hunermenleriniň bellemegine görä ýylyň dowamyna hasyl bermäge ukyplylar. Ýylajyşhana şertlerine göwnejäi ýygy edilýän papaýanyň ýetişen pursadyna daş saralýar. Bu ösümlüğün her bir düýbünden 10-15 tane hasyl bolýar. Papaya insan saglygyny berkitmekde, adamnyň iýmitiniň ýollaryny bejermekde de dermanyk ösümlik hasaplanýar. Telekeçileň syna hökmüne ahlas edip ýetişdiren papaýalary öz hasyllaryny bolluk bilen etjilýär. Bu ösümliň nahallaryny ikinji hasyllaryň döwüp başlanandan görmek bolýar. Öz işlerini alymyň we daýhançylygyň ösen tejribeleri bilen baglanşdyrýan telekeçiler geljekde papaýanyň nahallaryny köpeltmek we ony ýylajyşhana şertlerini köpçüliklerini ösdürip ýetişdirmek işlerine de aýratyn ünsürýärler. Ýurdumyzyň bazarlaryny bol önümler bilen öpçün etmäge münasip goşuntlaryny goşýan işewur telekeçiler türkmen telekeçilerine berýän kömekdir gollawlary hemem hususy ulgamy ösdürmek barada
ediyen taýyl tagalalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýokary netijeler gazanmak izgiderli geçilýän ýarşlarda esasy wezipelerin biri bolup durýar. Bu ýagdaý sport bätleşikleriniň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Häzir kullerde ýurdumyzyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda degişli kadarylaryň berja edilmegi bilen geçirilen ýarşlar üstünlüklere betlenýär. Stoluň üstünde oýnalýan tenis boýunça paýtagtyň birinji ugruny tamamlanan ýarş ustatlaryň kemale gelýänini äşgär etdi. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň gurulmagyna geçirilen ýarş kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Ýarş türgellere tejribe toplamaga mümkinçilik berdi. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruş Institutuna geçirilen ýarş netijeli tarapdan häsiýetlendi. Ustatlyk artdyrmakda öz borçly mektebe urlayan ýarşlarda esasy wezipe ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Her bir türgüniň okuwyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň ödenir. Tejribe toplamakda öz borçly mektebe urlayan ýarşlarda esasy wezipe bilen sepkitleri eýlemek bolup durýar. Şeýle ýarş daşady bolan sport we ýaşlar syýasaty baş müdürligi tarapyndan hem geçirildi. Hormat amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 26 aprel saat 20-den 27 aprel saat 20-şe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup azkim ýagyş ýagar, ýyllarym şakma mümkin. Gündüň ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesini 14-19 gradus, gündüzüni 24-29 gradus. Kenerak taraplaryny bolsa 18-23 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup azkim ýagyş ýagar, ýyllarym şakma mümkin. Gündüň ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesini 16-21 gradus, gündüzüni 27-32 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup Demiradyk gündüň ordan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesini 16-21 gradus, gündüzüni 27-32 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup welaýatyň Demiradyk etraplaryna azkim ýagyş ýagar. Demiradyk gündüň ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesini 17-22 gradus, gündüzüni 27-32 gradus maýl bolar. Daşow welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup gündüň ordan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesini 11-16 gradus, gündüzüni 24-29 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup azkim ýagyş ýagar, ýyllarym şakma mümkin. Gündüň ordan tile sekundy 9-11 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijesini 17-19 gradus, gündüzüni 27-29 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 27-sini magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanyny araşdyrýar. Edid watandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkäp durýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryny laýyklykda geyinmegi, şeýle häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan alty göterim artmagy we howanyň akymynyň ütkemegi bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakda maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, illeri arasy saklamak werurdur. Mehriban ileşler, bular berja etseňiz, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşerbesenýär. Ähli tüşeriň özüni bolsa halkyň behbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolyň edil adamlar.